Paýtatymyzda halkara zinanlar güni münasibetli sport bäsleşiklerine badalga berildi. Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň, bilim ministrliginiň, zinanlar birleşiginiň we ýaşlar goramasynyň merkezi geňeşleriniň bilelikde goramaklaryna sagdyn we ruhy bilen zinan, bagtyar maşgalany göz başdyr diýen şygar bilen geçiriljek ýarışlar uly ruhy bilen besener. Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna geçirilýän ýarışlarda ýurdumyň ýokary oky mekdepleriniň zinan muallimleri, talip gyýlary sportyň durly ugurlary boýunça bäsleşerler. Ýarışlar ustadlaryň kemale gelýänin äşgarydyr. Ýerigde geçirilýän ýarışlar türgünleriň tejribe toplamaklaryna giň mümkinçilikler berýär. Sport bäsleşikleriniň bayramçylyk münasibetli gurulýan çäreler bilen utgaşmagy aýratyn ähmetlidir. Köpçüliklerin çäreleriň her biri türkmen halkynyň belen insan perwer maksatlary agrarlygyny, onuň parahatçylygy, hoşnetli goňşulygy hem-de ählumumy awadançylygyň we rowaçlygyň berkbedine netijeli gatnaşyp etmege tarap ýerigde ymtylmalaryny alamatlanýar.